Hi guys, sizler bilen yana N1. Nähili gowmysyňyz can saglyk öýýärdi. Bugün täze tema N1 ýene YouTube'a gaýtdy. Näme üçin YouTube'dan gitdim? Men iPhone alypdym. iPhone bilişiňiz ýaly VPN bilen problemasy bolýar, soňra YouTube'a goýmak üçin hem gaty köp problemasy boldy. Şonuň üçin gitdim YouTube'dan. Häzir yana izime gaýtdym. Bir söresem bilen aktivlik beçelik gitipdir. Давайте, ребят, лайк басып koýberin. Подписка bolmadyklar entek köp eken. Давайте подписка etýäs, колокольчик hem hukman basýas. Şoňa indiki videolarym size ýetip barar ýaly. Dostlar, bugünkü temada biz şular ýaly videolar ýasamagyny öwrenýäs ýagny. Ýa-da bular ýaly videolary. Dostlar, video başlamasdan öň size öz dostumyzyň kanalyny maslahat berýän. Bu bilim ýolu kanaly esasy admini Oraz. Bu kanalda ören gyzykly maglumatlar, ýurtlar baradaky gyzykly maglumatlar we başga-da faktlar yerleştirilendir. Şu kanala girip N1'ın adından salam diýseňiz men degenerdim. Dawaýt onda kanala girip görýäs. Kanal ören gyzykly we kanal entek täze açyldy. Dostlar, bize gerek bolýan programma bu AviPlayer. AviPlayer Play Market'te hem bar. Play Market'te Lite versiýasy, Pro versiýasyny bolsa Telegram kanalında taşlap koyarın ya da imoda gruppada koyarın. Bu AviPlayer'ı näme etýäs? İçine girip görelim. Men tek hazır skaçat etdim Pro versiýasyny. Bulara razreşit etýäs. Berde şular ýaly ýazyw çyksa aşagdan I agree diýen ýazyw bar. Şonu basýas. Indi bizde şu ýerde menü açyldy. Bu ýerde aýdymlaryň spisi bar. Biz haýsy aýdym goýjak bolsak, şonu saýlaýas. Ýagny häzir men berdäki aýdymlaryň ählisinde diýe paşty ählisinde afterski bar. Gene şu menüsy saýladym. Indi şu menüsy saýlap ondan soň aýdym saýladyk şu ýerden. Indi näme etmeli? Ýokardan üstberen bolsaňyz menü bar. Şunu basýas, ýene library diýen bir bölüm bar. Library bölümde siz aýdymlary saýlap bilýäňiz. Ve aşağıda sizde rus dilinde bolan bolsa vizualizasiya diýen ýazyw bolmaly. Men angliski aşağıdaky girýäs, bu ýerde ýene çykdy. Ve dostlar, eger telefonu tik tutsaňyz, onda munyň razmerlary sizin görüşiňiz ýaly meňiz emes. Eger häzir uly bolup durar, dogrymy? Mysal üçin ortadaky barsy. Şonuň üçin berden kiçeltýäs. Muny aýyrýas we telefon bilendi we nähili ölçekde, nähili zatda bolmaly ählisini bilip bolýar bu ýerde. Indi ýokarda şu ýerde bizde ýokarda ýene menü bar. Bu menü ýa-da aýdym saýlajak bolsaňyz library, berde vizualizasiya. Şonu basýaňyz. Indi bu tarapda 3 sany düğme bardyr ýokarda. Birincisi bu setkada siz nähili effekt goýjak, nähili zat, näme bars goýjak ýa-da şoňa benzer zatlar bar diňe bu ýerde. Egerde bu videonyň näme diýsem, 1000 prosmotr ýetse, eger şu video men şu effektleri nereden mugut skaçat etmege öwretýän, ýagny şunyň faýllary bar. Şolary nereden nädip tapmalygyny öwretýän. Yine bu ýerde görşüňiz ýaly her hili effektler bar. Indi ýene bir zat, birinji düýmeden şolary saýlap bilýäňiz, ikinji kalam düýmesi bardyr. Kalam düýmesini basýaňyz, bu ýerde uj image azrak ingliz dilini bilseňiz, meselede sebäp üstünden bassaňyz uj çykarýar. Haýsy zat nere täsir etýändigini. Mysal üçin image,
image sayladık. Iberden custom image'dan surat ütkötüp bilýäňiz. Dostlar, buňky tema şundan ibaratdy. Egerde video goýnuňyza ýaran bolsa like basýas, podpisasiýa etýäs bolman, pikiriňizi kommentariýada ýazyp galdyryň we biziň dostumyzyň kanalyny agza bolmagy ýatdan çykarma.